aşuun benim görüdüğün eserlerim bilen şu 70 yaşım münasebetli Türkmenistan'ın Suratkesler Birleşmesi'nin sergi zalına özümün görüdüğün eserlerim bilen sergi açtım. O yerde her yılki dağışlardan çapılıp yasalan heykeller, başka ağaçtan yasalan her yılki heykeller var. Bizim yurdumuzda Tungotu döretmeye, heykeltaraşlık bilen işlemeye, surat bilen işlemeye, ähli uğurlarda bize ullokan yol açıp verdi. Hem de elimizden geldiğinden şu Türkmenistan'ın Tungotuna kalverdi de tasarrufların ediyen suratlarına da koşulup özümüzün yurdumuzun avreni belentliğe götürmeye çalışır. O yurdumuz parahat olsun, ilimiz avat olsun. Şuun kun bizim Türkmenistan devletimizde yürütü tergiler zalımızda Orhan Murat Ağa'nın şahsi yübiley tergi kaçıllı bizimle şul tergiye gelip köpçülük bilen ähli mehmanlar bilen şul owadan tergi heykeltaraşlyk sunutunun tergisine tomoş etýär. Elbette Orhan Murat Ağa'nın aýratyn öz ýoly bar. Şuun kun tergide de Orhan Murat Ağa bir näçe eserleri yüzlenipdir. Taýda şol bizim ýaşlarymyza da öwrenmäne zatken, suratkeşlerimize de öwrenmäne zatken eserleri barada aýdymyza bizim şol dürlü temalara yüzlenip dürlü temalardan gowy kompozisiýalar ýerine ýetiripdir de. Bizim şul tergiye gelip köpzat allyk hemme gelen mehmanlara ullokan bir iterge bolly suratkeşleri de iterge bolly diýip aýsak ýalňyşmar. Orhan Murat Ağa'nın maşgalasy gaty bir sunuda berilen maşgalamyň öz çağalaryndan hem öz ýoluny ýöretýänleri bar. Menem şul sergisi bilen gyzygyny gutlaýan bizim şular ýalyk döwletimizde şular ýalyk sergiler açmagy mümkinçilikler ötýän hormatly arkadagly Rahman Ferdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Tutýan tutumly işlerini üstünlikleri arzu etýär.